Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepdeýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleyijiler, mähruman dogonlar, Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bugunky sanyny Türkiýede okaýan türkmen studentleriň döreden raýdaşlyk jemgyýetine önükdirýär. Gepleşigimiziň mehmany Türkiýede okaýan türkmen talipleriniň raýdaşlyk jemgyýetiniň başlygy Ömrozok Omargulyjew. Ömrozok Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiň. Hoş bulduk. Ömrozok, eýsem türkmen studentler üçin raýdaşlyk jemgyýetini döretmäge iteren sebäp ýa-da sebäpler näme? Ömrozok, söz sende. O sazı olun. Indi bu bizim jemgyýetçi birleşimiz asıl maksadı Türkiýedäki okap ýören Türkmenistanly talyplaryň her hili kıyın gününde maddi, ruhy taýdan kömek bermek, birlik bolmak, agzy birlik bolmak. Ondan daşarda bir näçe kıyınçylykda okap ýören talyp dostlar bardyr, ýurtdaşlar, olary kömek etmek we ondan daşarda ähli türkmenleri bolup öz milli bayramçyklarymyzy birlikde geçirmek bolup durýar. Ömrozok, Türkiýedäki Türkmenistanly studentleriň raýdaşlyk jemgyýeti nirde we haçan döredildi? Bu jemgyýetçilik birleşigi Osmaniýede şu ýyl 2018-nji ýylyň ýanwar aýynyň 2-sinde guruldy. Ömrozok, eýsem, siziň döreden Türkmenistanly studentleriň raýdaşlyk jemgyýetine Türkiýede okaýan türkmen talyplary we şol wagtyň özünde de türkmen ilçihanasy nähili reaksiýa görkezdi. Biz bu Türkiye'de şu Ankara Türkmen İlçihanası bilen gülüştük. Hatta özüm can ettim otayık. Bu birleşimizin döredenliği hakkında bir haber verdim. Gelecekte şu Türkmen talıplarının gow hüner alması için her hili bir yeniliklerin döredilmek için şu hakkında bir gurungdaşyk açtık. Otayda baş ilçigem bu gurungda bizi goldayanlığını aytdı. Hem de bize gelecekte de şu Türkmen yaşların gow ılım hüner alması için elinden geleni kaygırmacıktığını aytdı. Hem de bizim bilen gelecekte hizmetdaşlyk etmeye taýyndığını belläp geçdi. Talyplar kim aslında muhakkatı beğendi. Sebäbi diýende bir näçe talyplar aýtmana göre bu birleşik bir näçe ýyl mundan öň döredilmeli diýip aýdyp geçirenler bar. Çünkü birleşik agzy birlikdir. Täze gelýän talyplara öňüne okap ýören talyplar kömek edip, hem de biri kyn ýagdaýda düşen wagtda talyplar öz aralarında her hil kömek edip bilýärler. Talyplar muhakkatı beğendi we gelecekde de aktiv gatnaşjakdygyny belläp geçdiler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Ömrozok, inhasen Türkiýedäki türkmen talyplaryna kömek etmek üçin şeýle jemgyýet döredildi diýen. Eýsem, Türkmenistanly studentleriň Türkiýede iň köp duş gelýän kynçylyklarynyň mysal berip bilersiňmi dünýä türkmenlerine? Bu hakkında men maglumat berenin. Türkmen talyplarynyň iň kän görýän kynçylygy bu finans kynçylygy, maddi kynçylyk. Sebäbi her bir maskala çağasyny okatyp biler ýagdaýda däl. Onuň üçin bir näçe çağalar şu ýaşlar Türkiýe okumak üçin gelýär, Türkiýe okumak üçin gaty bir gowy bir ýurt, hem-de tölew boýunça arzan bir ýurt. Şonuň üçin Türkiýe gelýärler, ýöne gynansak da gelýän ýaşlar göneden göne uniwersitetde geçip okama ýagdaýy ýok. Olar gelýär bir ýyl işleýärler, zaýetler. Onuň sebäbi kim? Köpüsi uniwersitet okumak isleýär, barjak uniwersitetde näzip ýerleşmelidigini, hiç ýyly gollaw berýän adamlaryň bolmanlygy üçin, hatda tanaýanlar bolmanlygy üçin höküman suratda işläp Türkiýeni öwrenmek mejburiýetine gaýlalar. Ömrozok, onna diýmek, sen ýol başçylyk edýän Türkiýedäki Türkmenistanly studentleriň raýdaşlyk jemgyýeti diňe bir okap berenlere däl, eýsem şol wagtyň özünde okamaga geljek bolýan ýaşlary hem gollamagy maksat edinýär. Şeýlemi? Diňe okap ýören däl, aýtsyňyz ýaly okumak isleýän mesela maddi ýagdaýy bolmanlar talyplara olar hem biz elimizden gelen kömek etmeýiz. Çünki her bir ýaşlaryň esas arzuwy bardyr, hüner almak we o arzuwyna ýetmesi üçin, şol hüner alması üçin biz hem elimizden gelenini gaýgyrmajyk isleýär. Bu Türkiýede gynansak da kaçak ýören, finans durumunda kän gowy bolmayan ýaşlar bar. Olar hem mundan beýle kaçak durumdan çykaryp okumagyny gönükdirmek isleýär. Çünki hüner alandan sonra gowy wezipeleri ele alyp bilerler olar. Ömrozok, şu taýda inni şeýle bir soraw ýazykýa. Bu ýurtda okap beren türkmen studentlerine we Türkiýede bilim almak isleýän ýaşlara jemgyýetimiz kömek eder diýersiň. Eýsem, jemgyýetiňiziň finans çeşmesi näme? Türkmen studentlerine kömek edip Türkmen ýaşlaryna arka çykarýaly.
Bu hem kat gol soru. Taleplara gol vermek için ansat değil. Çünkü öz maddi yardımımız olmalı. Türkiye'de şu an eşleşmemize göre 25 bin talep var. Yönelik etmek mümkün de elimizden gelince. Türkmenistan 25 bin talep vardığını eşittik. Şimdi bizim bu tarihte Türkiye'de bir neçe grumalar var. Biz onlar bilen hizmettaşlık etmeyiz. Yani iki taraflayın bilen hizmettaşlık eder. Olarken bizim taleplarımızı her türlü maddi ruhtaydan kömek etmeyen tayanlığını bildirdiler. O grumalardan kaberin sanat geçirem. Uluslararası Öğrenci Dernekler Federasyonu diye bunun bütün dünya taleplar Birleşiği Federasyonu, ondan sonra Dünya Yörük Türkmen Birliği Federasyonu, Avrasya Türk Birliği Federasyonu, Vakıflar Genel Müdürlüğü, ondan sonra da Türk Garnaşlık Birliği Müdürlüğü var. Olurken şu kömeğe çektiğini aytti. Türk ve Akraba Toplulukları Bakanlığı diýilýän, ýagny Türkmençe aýdylanna Türk diasporasy we dogonluk halklar baradaky ministrlik hem sizin jemgyýetiňizi gollajagyny bildirdi. Şeýlemi, Ömrüzok? Olar hem goldajaktyn bellet geçdi. Indi bizi tapmak için şu arlyk bizim diňe Facebook'ta resmi sahypamız var. Ondan da şardagym bizim ýerde şu bileleşimizden ady boýunça gözler tap bilerler diýip kiretýän Facebook'ta. Facebook'ta Türkmenistanly talepleri bileleşi diýip ýazan ýadaýynda ýa-da türkçede Türkmenistanly öwrenjiler dayanışma we ýardymlaşma derneği diýip ýazan ýadaýynda bizim sahypamız gönden çykýar. Meselem line ulanýanlar Türkmen talepleri diýip gözlen ýadaýyndan tap bile. Ondan da şary Instagram'da da Türkmen talepleri ýazan ýadaýynda bizim Instagram sahypamyz Mansurda çykaýmaly. Biz şoň ýaly ähli sosial ulgamlarda özümiziň resmi hasaplarymyzy açmany planlaşdyrýar. Indi men jemläp aýtmakçy bolsam, men bu taýdan Türkiýedägi ähli türkmen taleplerine ýüzülmek isleýän. Bu güneçle biz kämbir agzy bir bolup bilmedik. Onun için hem birek bir kömek edip bilmedik. Bu neçeli näçe bir kıynaýda bolan talepler vardı. Olardan haly ýagdaýyny bilmedik. Käbirleri vardı. Mesela maddi kynçylyklar sebäpli okuwyny taşlap gitmeli boldy. Käbirleri var mesela maddi kynçylyk sebäpli 2 ay kitapxanada, mesela aýlar boýunça kitapxanada ýatyp turan talepler boldy arasynda. Käbirler hiç şu üniversite okumagyna ýagdaý ýetenok. Mesela biz şu zatlary gözüm geldik ve şoň bilen kän talepler gynaldy. Türkmenistandan gelen talepler. Biz indi bundan beýle birlik ol, ağız birlik ol, hemmemiz bir ara gelsek Türkiye'de 25 bin talep bolanydy. Hemmesine de sesilmekten gatnaşma isleyenler hemmesi için bizim kapımız açıktır. Birlik, ağız birlik olsa biz gatı bir ulu işlere başlayabilir. Biz ähli Türkmen taleplerine kömek edip olan okuw döwründe ýüze çykan ähli meselelerini çözmäne kömek ederiz. Elimizden gelençe maddi, pul meselesinde bir kömek ederiz. Ruhta aýlan kömek. Ondan da şarda okuwyny götüren taleplere ýürite, iş tapmasyna, Türkmenistana diplomalar tasdiklanmasına elimizden gelen kömek etmeyi isteyiz. Ondan da sonra elimizden gelen näme kömek bar olsa biz onu gaýgyrmazdyk. Biz ählimiz hem Türkmendir. Biz Türkmene kömek etmese olmaýar. Ende bu himayetkerlere aýtmak isteýänim, elinizden gelençe himaye etseňiz bu talepleri golda alın gelin. Talepler bilen gatbir uly işler edipler. Talepleri golda alın. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Inniki mehmanymyz Türkiýedäki Türkmenistanly studentlerden Murat Inha ýa-ni Türkiýanyň Osmaniýe diýen şäherine goloýda döredilen Türkmenistanly studentleriň raýdaşlyk jemgyýetiniň başlygy Ömrüzok Omurgulyjowyň beren maglumatlaryny dinledik. Murat, dogrudanam şeýle jemgyýet Türkmen studentleriniň bar bolan problemalaryna kömek edip bilermi? Jemgyýetiň başlygy Ömrüzok Inha Türkiýede ýokary bilim almak isleýän ýaşlara hem kömek bermegi maksat edinýär we dünýä türkmenleriniň talepleri bilen ýaşlaryna da kömek etmegi gözüňe tutýarsydy. Bu urda sen näil pikirde, Murat? Ömrüzok dinledik. Häzir hem bolsa men bu urda öz fikirlerimi beýan etmek isleýän we bu fursatdan peýdalanyp Ömrüzok'a beýle etýän zähmetleri üçin köp sag bolsun aýtýar. Şeýle jemgyýetler arkaly türkmen ýaşlary, türkmen talepleri öz meselelerini, meselem üniversitetiň içinde rektora ýüz tutmak üçin ýa-da welaýet häkimletçiligini ýüz tutup bilmeklerini hem kömek etýär. Meselem bir şahsyň öz adyndan resmiýetlere ýüz tutmagy gaty kyn bolýan bolsa şeýle jemgyýetler üstü bilen resmiýetlere, ýokardaky resmiýetlere ýüz tutmak has aňsat ýagdaýa gelýär. Ondan beýle jemgyýetler meselem Türkiýanyň käbir şäherlerinde türkmenleriň sany ençeme ýüzlere baryp ýetýär. Türkmenleriň öz arasynda agzyrlyk berjä etmek üçin hem bir gurar bolup durýar. Ondan köp türkmen talepleri üçin talepleriň hak hukuklaryny hemme türkmen taleplerini öwretmäge de kömek etýär. Dünya Türkmenleri
Dünya Türkmenleri